Goloyda Azatlyk Radiosu Aşgabatdaky Teke bazaryň goloýuna ýerleşýän ýaşaýyş jaýlarynyň häkimetler tarapyndan ýykylýanyny habar berdi. Azatlygyň habarçysy 25-nji martda jaýlary ýykylýan raýatlara bizmeýinden jaý berilýänini habar berdi. Teke bazaryň goloýunaky jaýlary ýykylan ýaşaýjylara bizmeýinden kwartira berdiler diýip Azatlyk Radiosynyň habarçysy maglumat berdi. Ozalahal vilayatynyň çägine ýerleşip 2018-nji ýylda Aşgabada birikdirilen bizmeýin etrafy paýtagyň merkezinden 15-20 kilometr töwrüge aradaşlykda ýerleşýär. Bizmeýin 2002-2018-nji ýylar aralygynda awadan atlandyryldy. Ýaşaýyş jaýlary ýykylan ýaşaýjylar bizmeýine göçmek bilen paýtagyň merkezindäki amatlykllardan mahrum bolýanlyklaryny aýdýarlar. Teke bazaryň ýerleşýän etrafy paýtagyň merkezi hasaplanýar. Öňler bu etrap ören awraýlydy we jaýlarym ören gymmat bahalanýardy diýip Aşgabatda ýaşaýjy Azatlyk Radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bizmeýinden kwartira berilen ýaşaýjylar özleriniň elden giderýän amatlyklary barada zeýrenýärler. Ozalky ýaşaýan ýerlerine çağalaryny mekteplerdäki rus dilli klasslara ýazmaga mümkinçiligi bolan ýerli ýaşaýjylar bizmeýinde özleriniň bu mümkinçilikden mahrum bolýanlyklaryny aýdýarlar. Täze jaýa göçen raýatlar bizmeýiniň mekteplerine rus dilli klasslaryň ýokdugyny aýdýarlar. Ýerli ýaşaýjylar çağalaryny özleriniň ýazga alynan sebitlerine ýerleşýän mektepleri bermeli bolýarlar. Ýerli ýaşaýjylar bu talabyň çağalar baglaryna da degişligini aýdýarlar. Ýaşaýjylar çağalar baglaryny hem çalışmaly bolýarlar. Sebäbi çağalar ýaşaýjylaryň ýazga duran sebiti boýunça çağalar baglaryna kabul edilýärler diýip bir Aşgabatly Azatlyk Radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Şol bir wagtda Azatlyk Radiosynyň habarçysyna görä Teke bazaryň ýerleşýän sebitindäki ýaşaýyş jaýlarynyň ýykylyp başlanmagy bilen bu sebitdäki beýleki jaýlaryň bahasy pese gaçypdyr. 22-nji martda Azatlyk Radiosynyň habarçysy bu sebitde ýylatyň ýaşaýyş jaýlarynyň ýykylyp başlananyny habar berdi. Bir gün ozal Türkmenistanyň Kronikasy neşri ýykylýan jaýlaryň suratlaryny paýlaşdy. Neşir 2021-nji ýylyň iýulyna öňki prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň dikkatyny ýetirilen guruluşyk taslamalaryndan çen tutup ýaşaýyş jaýlary ýykylýan sebitde halkara sagaldyş dikeldiş merkezini gurmagyň meýilleşdirilýänini aýdýar. Ýykylýan jaýlar Aşgabatyň azady köçetiniň ugruna ýerleşýär. Azatlyk Radiosynyň habarçylary dekabryň ahyryna Aşgabatyň beýleki bir sebitine Türkmenbaş şaýoly Hatamrat Niýazow, Nurmuhammed Andalyp we Baba Jepbarow köçeleriniň arasyna ýerleşýän köp gatly jaýlaryň ýykylýanyny habar berdi. Soňra köp gatly jaýlar ýykylýan bu sebitde Gurbanguly Berdimuhammedowyň atasy Berdimuhammed Anaýewiň adyny götürýän harby mekdebiň guruljakdygy ma'lum boldy. Aşgabatda ýaşaýyş jaýlaryny ýykmak işleriniň täze tolkuny prezident Serdar Berdimuhammedowyň wezipe girişmeginiň ýygyanyna gawat gelýär. Döwlet medeniýeti paýtagyň içinde we töwereginde ýerleşýän ýaşaýyş jaýlarynyň ýykylmagy barada habar bermeýär. Ýöne ýykylýan jaýlaryň ornuny gurulýan täze desgalar, täze ýaşaýyş toplumlary barada ýygyderli habar berýär.